Sunwatun aşığı. Salam mehman tamaşaçılar, eri-dileşler. Gahrman arkadağımızın sayesinde sizin her horgunumuzun baxtiyarlığı, rovaşlığı beslenmeni, hormatly prezidentimizin canının sağ, belen taşının aman, tutyan tutumlu işlerinin hemişe rovac almağını arzulap, Sunwatun aşığı gepleşigimizin täze sanyna tomaş etmäge çağırýar. Sunwatun aşığı. Mehriban ýerleşler, eger biziň gepleşigimizde iýdigderli tomaş edýän bolsaňyz, bilýänsiňiz biz her gezek gepleşigimizde Sunwat ustatlarymyzy çağırýar. Sunwat ustatlarymyzyň täze döreden aýdymlaryny, saatlaryny, sunwat eserlerini size ýetirýär. Şeýle-de mehriban ýerleşler, biz gepleşigimizde ýurdumyzda hereket edýän aýdym saat toparlarynyň ustatlaryny çağırýar. Mehriban ýerleşler, ine Gahrman arkadağımyzyň saýasynda biziň ýurdumyz medeniýet sunwat ulgamyny uly derejelere, ýokary sepkitlere ýetýär. Gahrman arkadağımyzyň medeniýetimize, sunwatymyza döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, biziň aýdym saat toparlarymyz, folklor toparlarymyz özleriniň täzeden täze sunwat eserlerini hälisini halkymyza ýetirip durýarlar. Aýdymlary, saatlary bilen, öz sunwat eserleri bilen halkymyzy begendirip gelýän toparlaryň birini çağırdyk. Lewap vilayet Ýörüýte Sunwat Mekdebiniň Owaz akapella toparynyň çeper ýolbaşçylary, talipleri, mugallimler bugün biziň gepleşigimizde mehmançylykda. Şeýle-de Maya Kulýewadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyarlyk nagmalary akapella toparynyň aýdymçylary, çeper ýolbaşçysy bugün biziň gepleşigimizde mehmançylykda. Ine sizi biziň gepleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen biz söhbetdeşligimizde Türkmenistanyň halk artisti Owaz akapella toparynyň çeper ýolbaşçysy Beşim Berdiýew. Beşim mollum ine şu ýurdumyzda Lewap vilayetynyň talipleriniň düzülmegine, talipleriniň bir bilelikde ýerine ýetirmegine akapella topar ilkinji gezek döredilip şolary ýerine ýetirmegine de ajaýyp aýdymlar halkymyza ýetirildi. Şu toparyň döredilişi barada bir gurrun berseňiz. Türkmenistan prezidenti watanymyzyň gülläp ösmegi üçin ähli podaklar bilen bir hatarda biziň gadymy däp desurlarymyzy, milli gymmatlyklarymy, medeniýetimizi, sunwatymyzy östirmäge haýratyn üns berýär. Aýdymçylar toparymydan şu dünýäwi sazlar sunwatyna goşulyp akapella topary hereket edýär. Akapella toparymyz bu sazandarlyk etmesiz aýdymlar ýerine ýetirýär. Meňiň ýanymda Ýörüýte Sunwat Mekdebiň Baýram Mollamy, Döwlet Sahatow köp aýdymlary, türkmen kompozitorlarynyň aýdymlary täze öýüşgün berip Owaz akapella toparyny ýerine ýetirýär. Owaz akapella toparymyz 2008-nji ýylda döredildi. Sunwatun aşığı. Şu ilkinji gezek Türkmen Owaz teleýaýlymyz açylanda Owaz akapella toparynyň ýörüýte aýdymçylarynyň düzülen bir aýdymlar ilki bilen halkymyza ýetirildi. Akapellanyň bir sözüň bir manysy, şu toparyň bir düzülüşiniň düzgün dogrusyna Türkmenistanyň sunwatda at gazanan işgäri mugallim Döwlet Sahatow, döwlet mugallim şu barada gurrun berýärsiňiz. Bizim şu Owaz akapella toparymız ol dören döwrediň oglanlardan düzülende. Ha. 10 oglan, gyýlar ýokdy owat. Naragajdan aýdym bilen başladyk. Şondan bäri şu toparymız işläp gelýär, döredip gelýär, aýdymlar täzeden işläp. Şol açylan ýylynda şol owagylar aýdym aýtdyk. Elden gowra aýdymlar täzeden işläp halkymyza hödürledik. Bu toparda 4 ses, 5, 6 sese bölünýär sesler. Tamam. Ol içindäki aýdýan oglan gyýrlara uly ustatlyk talap edýär, onu ýerine ýetirmek üçin. Şol sese düşüp aýtmak, her aýtynyň öz ýoly bar, sesi bar. Saat guralyň sesini Owaz bilen, ses bilen bermeli-de. Şol sesleriň üstüne işlemeli bolsa, sazy aýdymçynyň sesiniň üstü bilen bermek gerek-de. Şuň üstüne näkilik işleneli ýa bäşim mollum şuň bir inçe sırlar dogrusyny bir aýratynlyk dogrusyny şu sezene meselem kalipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyny bir saatly görnüşinäki aýdymy akapella aýdym görnüşine geçirmeli. Şuň aýratynlygy näkilik, şu näkilik geçirilýän, nälik düzülýän, nälik işlenilýän. Biziň ýerine ýetiren aýdymlarymyz nuskawy görnüşde 2 aýdymça bagyşlanan ýa-da ol saz gurallar topary üçin döredilen eser bolup bilýär. Aýdymlar Döwlet Sahatow köpräk işleýär şoň üstünde. 4 sese bölüp, soprano diye alt, tenor, bas, onun sesleri bölüp, yine şol alyan seslerimizin inçi yoğillik, yankı
seslerin alıp bilýän perdelerine laýyk gelip saýlamaly bolýas. Şol aýdym bir halkymyza tanış aýdym, belli aýdym. Halipalarymyz aýdyp geçen aýdymlaram bar arasynda. Şolar indi häzirki şuňky günümizde esasy maksadymız şol täze öşkün berip toparymyzda şol aýdymlary täzeden öğretmek. Bayram Durdy Hudaý Nazarowyň, Arnaverd Agabaýewiň goşgysyna älam goşar aýdymyny şu gepleşimde taýinlap geldik, ilkinji ýerdek ýerine ýetirýär. Onda näme mehriban iýleşler gelin häzir şu owaz akapella toparynyň ýerine ýetirmegine älam goşar diýen aýdymny hemmäň bilelikde diňläliň. Mehriban ýerleşler ine biziň bugünkü gepleşigimizde gatnaşýan ýene de bir mehmanlarymyzyň biri Owaza Kapella toparynyň aýdymçysy Dünýä Gözel Begaliýewa. Dünýä Gözel ine şu Owaza Kapella topary döredilen ýyllaryndan beri aýdymçylaryň ýerine ýetirmegine bir neçe ajaýyp aýdymlar halkymyza ýetirildi. Sizem topardy, aýdym aýdýaňyz, çykyş edýäňiz, bir neçe ýyllardan beri halkymyza
şu aydımçylary tanaya, görýär Türkmen owal teleýaýlamynyň şekilli aydymlaryň üstü bilen halkymyz tomaşa edýär. Näçe ýörükde sunat mektebiňizde bilim alýaňyz, näme olimlaryňyzyň size halipalik etmeginde şu aydym sanatynyň inçe sirlerini öwrenýäňiz, näşeler dogrusynda gurrun berseňiz? Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe biz talip ýaşlara okumak, öwrenmek, döretmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. 2016-njy ýylda Lewap vilayet ýörükde sunat mektebining fortepiano bölümine okuwa girdim. Okuwa giren ýylym hem Owaza kapella toporuna kabul edilmegin bolsa, bu maňa şol ýylda goşa begençlik boldy diýsem hem ýalňyşmaryn. Halipa muallimlerimizin kömek etmeginde günde sapaklardan soň galyp aýry-aýry öz üstümizde işleýär, soňra goşup muallimler bilen bilelikde taýýarlyk görýäris. Owaza kapella toporumuz ýurdumuzda geçirilýän toýdur bayramlarda çykyş etmek bilen öz döredijilik ýolunda dowam edip gelýär. Biz ýa-ni ýakynda Daňatar Hydyrowyň derýa aýdymyny, Bayramdyrdy Hudaý Nazarowyň Äläm Oşar aýdymyny hemde türkmen halk aýdymy köne gözer aýdymlaryny täzeden işläp halkymyza getirdik. Maksatlı gülgün içeri bir apadı can gille Mücüdezler pencerdik ol karşı kim aman gille Ay gille gille Ay gille gille Yanırdı Hatice'ni gel cani Küydürdü Dileyhani Şehriledin mihmani Devletli babalan gelle Ay gelle gelle Ay gelle gelle Muallim ine Lewap vilayet ýörükde sunat mektebining uçurumlary Maya Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim alyp ine şol ýerde de ýörükde täzeden bir topor döretdiler. Bu toporyň çeper ýol başçysy Şahzat Gulmuradow. Şahzat ine siz Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa giren ýylyňyzdan şu topory şol ýerde açdyňyz. Ine şu toporyň döredilişi dogrusyna siz bilen söhbetleşmemiz dowam etsek. Biz talipleri, onda da sonuna talipleri, ulu mümkünçilikler döretip berýän gahrman arkadamyzy ilki bilen ulu sag bolsun aýdasym gelýär. Ne akapella sunugaty barada diýenimde, sunugaty bolan ilkinji ädimlerim şu mektep ýyllarymdan başlady. Ondan soň Lewap vilayatynyň ýörükde sunugat mektebinden 2012-nji ýylda talip bolmak meýser etdi. Owaza kapella toporunda halipalarymyzyň öğretmeginde şol toporda 4 ýyllap aýdym aýtdyk. Gahrman arkadamyň saýasynda Maya Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip bolmak meýser etdi. Konserwatoriýamyzda da 2016-njy ýylda bagtýarlyk nagmalary akapella toporu diýip açdyk. Şondan bäri ýurdumyzda geçirilýän dürli çäherlerde, toy bayramlarda çykyş edip gelýär. Biziň toporumyzda 8 adam, 4 gyz, 4 oglan. Aýdym aýtsa ýurdumyzyň ähli çäklerinden aýdymçylar çykyş etýär. He. O akapella toporumuzdan şu wagt gatnaşaýyny
Şahzat Gulmuradov, Yaxşygul Omarova, ýa-ni Nowruz Täçew, ýene de beýleki talipler Maya Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny okuwyny dowam etdirmek bilen bu şägirtleriň döreden topary gaty buýsandyrýar. Şu bizde bir başlan sunuwatyny dowam etdirýärler. Aýratylygam ba bularyň. He. Bularyň Aýratynlygy tapawdy. Näme molim? Bulan şu häzirki zaman döwre bap yaşlarına yakın özüň bir aýratyllygy barda. Gaty gowy aýdymlary saýlap, ýaşyna gawat gelen aýdymlary gaty gowy işleýärler. Biz buňa gaty gowanýas, şähertlerimiz dowam etdirýär, üstünlük arzu edýär. Ene halifa molumuz Başım Berdiýewiň belli geçýäli şu täze häzirki zamany laýyk aýdymlary işleýär. Şol aýdymlaryň arasynda şu wagt täze bir aýdymymyz Näzil Dildarym. Şonu bir yerine getirip berýäliň. Men seni gözledim güller içinde, barar gözli galam gaçtı dildarım. Men seni gözledim kirber başımda, nira gayip oldum nerede dildarım. Nira gayip oldum nerede dildarım. Sizin ilkinji gezek şu Owada Kapella topary döredilenler ikinji düzümi bilen yerine getiren aýdymyňyz bar ýanyma diýip şu Türkmen Owada tele ýaýlymyna şekilde geçirilip halkymyza hödürlenni biziň tamaşaçylarymyzyň arasyna uly söýgi bilen diňlenilýän aýdyma uruly. Başym molim şu aýdym dogrusyna bir görüňe däýsek. Ýanyma diýen aýdymyň goşgusy delli şahirimiz Keminan goşgusyny sady bagş aýdymçy Abdulaziz Imamow. Aýdym ilkinji gezek yerine getirilende Yaxşygul Omarova bilen Bahram Huseýnow ýekelikde Owal akapella ýerine getirdiler. Indi şun onu ýene täzeden işläp getirdik. Ýönendi onu ýekelikde dünýäge gödel Begaliýewa bilen Begmurat Goçew ýerine getirýär. Gelin anna şu ýerde şol aýdymy halkymyza ýetirelim molim. Nananay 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 Kel kalam gaşlıyar tayladılar yanıma Kirpiklerim tiz mi tiz geçer menin canıma
Kelli kalım gaşlıyar Galam gaşly Tayladılar yanıma Kirpiklerim tiz mi tiz geçer menin canıma Min idim kroy gül Hızmatınla bin gul Min idim kroy gül Hızmatınla bin gul Gahrın boyda savır kıl teşne bolsan kanıma hey Gahrın boyda savır kıl teşne bolsan kanıma kanıma Kelli kalım gaşlıyar Galam gaşly Tayladılar yanıma Kirpiklerim tiz mi tiz geçer menin canıma Kelli kalım gaşlıyar Galam gaşly Tayladılar yanıma Kirpiklerim tiz mi tiz geçer menin canıma Min dedim ki can dalaş Didem akar kanlı yaş Hey Bakmadımla bağrıdaş halı perişanıma Hey Kimi nedir kul oldum Yana yana kül oldum Bir gece dahil oldum Täze gülistanıma Kelli kalım gaşlıyar Galam gaşly Tayladılar yanıma Kirpiklerim tiz mi tiz geçer menin canıma Kirpikleri tiz mi tiz geçer menin yanıma Biz hoştaşlığımızda Maya Kulivadın Naqi, Türkmen Milli Konservatoriyasının talibi, Baxtiyarlyk nagmalary akapella toparının aydınçısı Yaxşygül Omarova bilen dowam edýäs. Yaxşygül näsenem halipalaryň mektebine alyp bugün könem Türkmen Milli Konservatoriýasyna bir öz bilimini kämilleşdirýän, şu toparda çykyş edýän, şular dogrusyna Türkmen Milli Konservatoriýasyna öz toparyňyzda döredilýän, anyp berilýän işler dogrusyna senem bir gurrun beräýsen. Men hem şu 2013-nji ýylda Lebap vilayet Ýöretim Sanat Mektebine okuwa girdim. 4 ýyllap şu toparyň azasynda aýdym aýtdyk. Talip deňdoşlarym bilen 2017-nji ýylda Maya Kulivadyndaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talibi bolmak bagty maňa da meser etdi. Bagtýarlyk namalary akapella topary eýem döredilipdi. Men hem şundan bäri bagtýarlyk namalary akapella toparynda aýdym aýdyp gelýärin. O akapella toparynyň çeper ýol başçylary bugün bizim gepleşigimizde mehmançylykda döwlet muallim sizine söhbetleşigimiz dowam etsek, o akapella toparynyň talipleri Lebap vilayet Ýöretim Sanat Mektebiniň bir haýsy ugurlaryndan bilim alýan taliplerini ilki bilen mektebe gelip aýdym nähilek aýtmaly, heňini nähilek aýtmaly, saat ornuny tutýan sesler bermeli. Şolara öwretmeli, ilkinji ýerde öwretmeli. Siziň paýyňyza düşýär. Şolar nähilek üstüne işlenilýär. Bizim toparımıza şu mektebimize gelýärler birinji ýyl talipleri. Olar entek bir yerleşinçe bir 6 ay, 1 ýyl gerek bolýardy. Talipleriň içinde diňe bir bizim bölümimiz hor dirijor bölümünde mektepde. Oň bilen çäklenmän beýlek bölümlerden fortepiano, sadyň teoriýasy bölümlerden saýlamalyda sowatly, goýja sesli, goý eşitýän oňa talipleri saýlap Aýdyma howasy bolan okuýy bolan. Talipler saýlap alýatda toparymyzda. Mugallim ene bugün bizim gepleşigimizde talipleriňiz bilen bilelikde ýöretim täze aýdymlary işläp, täze eserleri işläp halkymyza sowgat okumyna getirdiňiz. Şu ýerde talipleriňiziň ýerine ýetirmegine bir
Mihmanlar muallym biziň gepleşigimiziň ahyrynda biziň mihmanymyz tomaşaçylarymyza bir sowal berýär, sunuwata degişli sowal. Ol biziň gepleşigimiziň düzgün bolupdyr ýa. Eger berjek sowalyňyz bar bolsa, beşim muallym getiräýsiňiz ýerleşlerimizde. Şunu biziň söhbetleşigimizde akapella sözi kän ulandyk berdi. Iki toparym akapella bolan soň berjek soragym türkmen meşhur kompozitory Nur Halmamedin uly görümli akapella eseri bar. Olan biziň türkmen tarihi şahsiyetlerimize bağışlanan eser. Şu eserin adı näme? Sowalyň dogry jogabyny ekranda görýän belgimize ýollap bilersiňiz. Sunuwatyň aşygy. Talipler, aydymçylar ýerine ýetirip beren aydymlaryňyz üçin, täze ýerine ýetirip beren aydymlaryňyz üçin köp sag bolun. Size münden beýlägem sunwatda ulul üstünlikler arzu edýäs. Hormatly prezidentimiz, Mehriban arkadaşymyz bize döreçilik işgärlerine, sunwat medeniýet işgärlerine uly goldaw berýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Edýän işler bundan beýlägem rowaj alsyn. Menem şu fırsatdan peýdalanyp Mehriban arkadaşymyza ýurt bähwilt alyp barýan işler uly üstünlikler arzu edýär. Gahrman arkadaşymyz sunwatymyza, talip ýaşlara uly üns berýär. Şu Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolmagyny, tutýan tutmaly işleriniň elmi damyry owaşlyklary beslenmegini çyn kalbymyzdan dile etýäs. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe biz talip ýaşlara halipa şägird ýoluny dowam etdirmäne giň mümkinçiliklere döredip beren hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýän. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähwitli tutýan tutumly işler mundan meýlekde rowaç bolsun. Dam da dara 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 da dam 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 Mehribatıyda bolmaň yaranda dergahler açylar sadır bu şağlar rahmete duş geldi Rahmete duş geldi vaktirinler Hak nuri teçiler Çağdır bu şağlar Azı olma günahından dönüver Özüm tanıyım milliğinden inever Yanlış vaktır tolukanıp dönüver Yanıklara geçiler Sağdır bu çağlar Yanlış vaktır tolukanıp dönüver Yanıklara geçiler Sağdır bu çağlar Maltımuri gittin dünya köyüne Cahillikta köngül koydun oyuna İnni ayak bassın 30 öyüne Göz yaşı taşılır sağdır bu çağlar Hak seni sormazır hicran ýerlerinden Adaşmagyny ýolçuların ýolundan Muhabbet canlary dostum golundan Hedir bol içilir çağdır bu çağlar Hak seni sormazır hicran ýerlerinden Adaşmagyny ýolçuların
Bagtiýarlyk nagmalar toparynada owaz akapella toparynada uly üstünlikler arzu edýäs. Mundan beýlägem halkymyza ýetirýän ajaýyp sanat eserleriňiziň howry köp bolsun, dinleýijileriniziň sany köp bolsun, ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz halkymyzyň gahrman arkadagymyzyň söýgüsine münasip bolsun. Mehriban ýyleşler, ine şunuň bilenem bugünkü gepleşigimizi jemleýäs. Goý gahrman arkadagymyzyň saýasyny mundan beýlägem bagtiýarlygymyzyň, parahatçylygymyzyň boşlukçysy bolup ajaýyp aýdym saýlarymyz, sanat eserlerimiz belentden ýanglansyn. Gahrman arkadagymyzyň janysa belent baş aman. Tutýan tutumly işleri hemişe rewaj alsyn. Sag salamat bolun, iyi geleşler.